Türkmenistana täze içeri işleri ministriniň wezipe belenilmegi bilen raýatlaryň ýurt boýunça hereketine girdilen çäklendirme gaýtadan güýçlenýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu çeşmeleri ýurtda raýatlaryň hereketine girdilen çäklendirmeleri gödäwçiligiň güýçlendirilýändigini habar berýärler. Türkmenistana häkimetleri global pandemiýanyň fonuna raýatlaryň bir welaýetden beýleki welaýata gidip gelmegine 2020-nji ýylyň martyna çäklendirme girdi. Aradan bir ýyl geçenden soňra bahar aýlaryna käbir çäklendirmeler tapgyrlaýyn gowuşdyryp başlandy. Tomsun gelmegi bilen Sevtara otly gatnawlary täzeden ýola goýuldy. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary täze içeri işleri ministriniň wezipe belenilmeginden soňra hereket çäklendirmelerini gödäwçiligiň güýçlendirilýändigini habar berýärler. Goloýda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow öňkü içeri işleri ministri Mehmethan Çakyýew başga işe geçmegi sebäpli wezipesinden boşadyp onuň ornuna Öwezdirdi Hojanýasow belledi. Azatlygyň hökümeti ýakyn ygtybarly çeşmesiniň maglumatlaryna görä täze ministr täze bir buýruga gol çekipdir. Täze buýruga laýyklykda raýatlaryň bir welaýetden başga welaýata gidip gelmegine gödäwçilik güýçlendirildi. Şu günler Türkmenistana raýatlar negativ COVID-19 test netijesini görkezmeden şäher ara otly gatnawlar arkaly ýa-da içerki uçur gatnawlar arkaly bir welaýetden beýleki welaýata gidip bilmeýär. Çeşmenin sözlerine göre Çakyýewiň wezipeden boşadylmagy onuň ýurt boýunça koronavirus çäklendirmelerine gödäwçiligi gowşatmagy bilen ilteşdirilýär. Prezident içeri işleri ministriniň dolu lockdown düzgünleriniň dogry berjaý edilmediligi sebäpli wezipeden boşatdy diýip çeşme aýtdy. Türkmenistan öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisatyny resmi taýdan hasap almady. Çeşmenin maglumatlaryna görä öňkü ministr işden boşadylan güni Mardan Aşgabatda gelýän ýolagçy otlusundaky ähli ýolagçylar Murgapda otludan düşürilipdir. Azatlyk radiosynyň habarçysy ençeme ýolagçylaryň provodnik bilen ulalaşyp 200 manat tölew bilen otlan minönlüklerini habar berýär. Görnüşinden provodnik bilen bir kanun ulalaşykdan soň otlan minmek üçin koronavirus testi talap edilmeýän çemeli. Bir Aşgabatly tanışym Körpogly bilen Mara welaýatynyň Serhedawa şäherinde ýaşaýar. Goloýda onuň ejesi aradan çykdy. Ol Aşgabatda gelmek üçin provodnik bilen ulalaşyp adam maşyna 200 manat pul töläp otlan minipdir. Şol gün täze ministriň buýrugundan soň otlydaky ähli ýolagçylar Murgapda düşürildi. Adamlar çägeliň içi bilen hususy taksi tutup Tejen şäherine ýetdiler. Ol ýerden başga bir hususy taksi tutup Akbogdoýdan paýtagta ýetdiler diýip habarçynyň söhbetdeşi gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä täze ministriň wezipe belenilmeginden soňra welaýatlarda gysgaly koronavirus testleriniň tölegleri gymmatlady. Bir welaýatdan başga welaýata gitmek üçin negativ test netijesi gerek. Şol bir wagtyň özünde test netijelerini gödäwçilik güýçlendirildi. Meselem welaýatlarda koronavirus testiniň bahasy 100 manat ýöne gysgaly netije almak üçin bu puluň üstüne ýene-de 100 manat goşmaly. Jogapkar lukmanlar negativ koronavirus test netijesi barada guwahat bermek boýunça tölewli hyzmat hödürleýärler diýip bir marly ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 1-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow konstitusiýanyň 71-nji maddasynyň 16-njy wendine laýyklykda öňkü içeri işleri ministri Mehmethan Çakyýew wezipesinden boşadyp onuň ornuna Öwezdirdi Hojanýasow içeri işleri ministri wezipesine belledi. Konstitusiýanyň 71-nji maddasy Türkmenistanyň prezidentiniň içeri işleri ministriniň wezipe bellemek üçin ýa-da wezipeden boşatmak üçin halk maslahatyndan razylyk almagy talap edýär. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygydyr. Kagy ýüzüne Berdimuhammedow içeri işleri ministriniň wezipe bellemek üçin ýa-da onu wezipeden boşatmak üçin öz-özünden razylyk almaly.